Orsiýetde protestçiler Moskwadaky Saglyk ministrliginiň daş işiginde toplanyp, paýtagtyň Medisin universitetiniň rektorunyň işden çekilmegini talap etdiler. Olar rektori professor Yuliya Çebakowany universitetiň profsoýuz guramasyna edilýän basyşyň çägine işden boşatmakda günälediler. Kırgızstanyň batkan etrawynyň din liderleri Kırgız-Täjik serhedindäki Aksay obasynyň ýaşaýjylary bilen duşdular. Olar tapgyrlaýyn bolan serhet çakmyşyklaryndan soň obanyň ilatyny zorlukly hereketlerden saklanmaga çağırdylar. Belarusyň Babruйsk şäherine ýerleşýän traktor zawodundaky iş taşlaýşa ýene 3 adam gelip goşuldy. Ol ýerden 25 martda başlanan iş taşlaýşa adından 10 adam gatnaşýar. Olaryň käbir giýjäni öz maşynlarynyň içinde ýatyp geçirdi. Protestçiler öz aýtmaklaryna görä zawodda profsoýuz agdalarynyň ýanylmagyny üns çekmek isleýärler. Gürjistanyň paýtagty Tbiliside daýhançylyk kongresi geçirildi. Bu kongrese gatnaşýanlar daýhanlaryň arasynda hyzmatdaşlygy ýokarlandyrmagyň ýollary, maşgaly daýhançylygyny dolandyrmak, organik daýhançylygy ösdürmek barada pikir alışdylar. Aragyn Kirkuk vilayetinde ýaş adamlar şäher baý bostany ögürmek boýunça jemgyýetçilik inisiatiwasynyň çägine agaç naharlaryna oturtdylar. Dakuk şäherindäki baý ekişlik Facebook arkaly gurunuldy we ekiljek naharlar gatnaşçylaryň özleri tarapyndan satyn alındy.